Şu wagtlar düşünmeye 1998 ýatlamamy gürledýän howlyny sulaýan bizem suwa düşürýär ortada yanan köz bütün howlyny işirýär gün bukulýança bizem oýnaýak bu kullin üstü başym kiri kıllım mektepde uykuly bir ýerde durumda kiçijik çarwalar içimizi ýyladýa daşardaky turwalar suratly kagylary kakyp aýamyz bilen köp aşykly bolmak deňdi baýanyň bilen bir ýere üýşle gaýtmak ýok kızgın çörek bilen sowuk garpyk garnym dok bilýän para vermeli diýse mene entegem derini daňyp gurşuna berjek bolýan olaň eline gynansaman başga suratly kagyllar geldi çağılykda oýnan renkli kagyzlamyň ýerine şu wagtlar düşünmeye menem üýtgemezligi ünneýär gurleşeli ön kıyaly günneýär aslynda dur gün aşa bolsa da bolýar iki gün aşa da bolýar